öýlenmeklik bilýäňiz kyn. Kellelerine kapturan ýaş olanlar görýän tıgda araňyzda şu mahal. Öýlenmeklik kyn diýende. Gyzylyň özü bir ummaty salýarlar. Aslında şol evi jemaat dogry seretmeli. Şu gereginden artyk gudo gelen adama galyň salmaklyk dogry däl. Galyň aslynda süýt haky diýilen näme zat? Ol şu ikfan täze durmuş kurjak ýaşlar bar. Şolaryň ýaňy nikahlaşyp ýaň durmuşa başlamallar. Şu ýaň durmuşa başlanyny durmuşda esas gerek bolan zatlaryny üçin etmeklik şol. Ol ejäniň kakanyň ýa ýene biriniň bähwidine bir zat giýdici giýirmeller ol, gyýy satmaller. Ýa-da ol gelýän oglan bay bolsa, haşa, bay bolsa ediler, ýagdaýy bay bolsa, ömrün män etjek bolsa, ýa şonu da gözünden çykarmaller, ol bar gyzylyň özü bir istilbaha bolýar. Ka bu doçuluklar eşdiýärse, ýagdaýy bar bolsa hiç. Ýöne gudo gelýäniň ýagdaýyna görä hereket etmekli. Başy namazda ha oturanyň içinde de ay bol aýallaryň ödüň şeýle diýmeller şonu. Näme diýäňiz diýip şonu erkek adam üstünde durup, hani ıntağından çykmaň, çydyňyzdan çykmaň diýip bir yerlik giletjek bolmaly şonu. Gyzylyň özü bar 200-300 gramlap gyzyl salýarlar. Gelenne atlaga gyzyllan esasy dakynjaklady gulak sorgasydyr. Ay bir komplekti diýerler, ýüzügi bolýar. Biledigi diýeli, boýnuny da bir zady diýeli. Bolly. Şoňda şunnak zatlary gyzyl görnüşinde bolsa 94 gram, sırf gyzylyň özü bolsa 94 grama yetmeli bolýar. Onu kümüşden hasap etmeliler diýeceğim. Takwaty nederni ise pula urup edip biler. Şoň üçin onu bilegelli aýdýan öýlenje oglanyňyzy kösönje sokmaly. Ondan sen onu edýän olan berýä watyp itiň görnüp öýlenýär. Yeniden sen gyýdyň bile şoň bilen çekişip ýene de gyýdyň äri bergili bolýar da. Yeniden sen gyýdyň eklemeli, sen gyýdyňdan boljak aktyjaklaryň eklemeli oglan ýene bergidar bolup wagtyny ekler. O öýüne gyzyllan 100 gramly gyzyllan doňup titirläme peleňiz böyle denen beýlede oňa itedemek beriň o da bollugy manda ol. Şoň üçin bir çydagy bilmeli diýjem ha. Gaýraty diýelim.